Marda Aşgabatdan uğradylan ýürüýte barlyk komissiýa ýygyna gaýdandan soň wagtlaýyn mekdep müdirleri wezipesinden boşadyldy. Denan muallimleriň daşky keşfine değişli täze çäklendirmeler girdilip, öňden bar bolan gadagynçylyklar putolandyryldy. Şeýle-de okuwçylardan mektebe ýürüýte derman gutularyny eltmek baradaky talaplar hem güýçlendirildi. Adatlyk radiosynyň habarçysynyň maglumatlaryna görä, Mary şäherindäki 14-nji we 5-nji mekdepleriň direktor wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirýän bilim resmiýleri işinden boşadyldy. Şeýle-de olary başga hiç hili iş hödürlenmedi. Wagtlaýyn mektep müdirleri Aşgabatdan gelen ýürüýte barlyk komissiýa Marydan gidenden soňra işden çykaryldy. Olaryň işinden boşadylmagynyň sebäpleri mekdeplerdäki her bir sınıflarda 40 golay okuwçynyň okuýandygy we rus diline sapak geçýän sınıflaryň artykmaçlygy bilen baglanşykly diýip, bu mekdepleriň birinde muallim bolup işleýän bir denan adynyň efirde aýdylmadylygy şerti bilen habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözüne görä, bilim resmiýlerine mekdepleriň arasaçylygyna gödäwçiligiň gowşakdygy we bu babatdaky talaplaryň dolu berjaý edilmänligi hem aýdylypdyr. Adatlyk radiosu bu barada agdalýan mekteplerden Mary şäher bilim bölümünden komentari alıp bilmedi. Ýatlasak, noýabryň 3-nji 10 günlüğünde Mara Aşgabatdan ýürüýte barlyk komissiýasy gelip, ilkinji nowbatda Sewitiň saglyk bilim edaralaryna we beýleki kärhanalaryna aýlanyp başlady. Adatlyk resmi taýdan maglumat berilmeýän bu komissiýanyň Sewite etjek sapary we oňa görülýän giň-gerimli taýýarlyk işleri barada noýabryň ortalarynda ýygyderli habar beripdi. Ýöne onuň sebäpleri barada resmi derejede maglumat alyp bilmedi. Şeýle-de bu komissiýanyň Aşgabat gaýtmagynyň ýygyny habarçymyzyň sözlerine görä, denan muallimleriň daşky keşfine değişli täze çäklendirmeler girdildi we öňden bar bolan talaplar hem hassa putolandyryldy. Täze çäklendirmelere laýyklykda muallimleriň kellerindäki ýaglyk, ýurtda geçirilen köpçüliklüğin çärelerdäki ýaly, ýerligi gara, nagşlary sary reňkdäki öýme bolmaly. Olaryň köýnekleri bir renk bolup, ýakalary ýapyk we türkmen milli ýakaly bolmaly. Aýal muallimler işe gelende indi egin eşik düzgünlerini talaba laýyk berjaý etmeli. Ondan daşary olaryň saçlarynyň renkleri gara bolmaly. Egerde saçlary sary ýa-da başga reňke boýalan bolsa, olary gaýtadan gara boýamaly. Dyrnaklar lak çalmaly däl. Denanlar işe sada bolup gelmeli diýip marly muallim aýtdy. Şeýle dol denan muallimlere bu talaplary berjaý etmedikleriň işinden dessine boşadyljakdygy barada hem duýduruş berildi. Adatlygyň bu talaplar we olaryň sebäplerini anyklamak boýunça Mary şäher häkimliginden hem-de bilim bölümünden goşmaça maglumat almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Bu barada Aşgabatdan marabaryn komissiýanyň haýsydyr bir duýduruş ýa-da bellik edendigini hem anyklap bolmady. Ýöne Türkmensanda denan muallimleriň şeýle-de büdjet işgärleriniň daşky keşfine we egin eşiklerine değişli käbir çäklendirmeler indi ençeme ýyl bäri dowam edýär. Bu çäklendirmeler berjaý etmedik denanlaryň işden kowulmagy hem-de jerimelere sezewar edilmegi barada maglumatlar hem bar. Mundan başga komissiýa ýygyna dolanandan soň okuwçylardan mektebe ýürüýte derman gutularyny eltmek baradaky talap hem güýçlendirildi. Bu talaba laýyklykda şu günler okuwçylaryň her birinden plasmas gutulara gowy we öl salfetkalary, antiseptik, aksalin mazy we uju pawtaly taýajaklary salyp mektebe eltmek talap edilýär. Her bir okuwçy bu gutulardan 2 sanasyny eltmeli we onuň ady bellenen gutular sınıfda goýulmaly. Köp enata okuwçylaryň sınıf muallimlerine aýlanyp sargalan zatlary satyn almaga maddi güýjüniň ýokdugyny aýtdy. Ýöne muallimler özlerine de şeýle buyruk berilendigini aýdyp, hiç hili bahana bolmaly däldigini bellediler diýip, adynyň efirde aýdylmazlygyny soran marly ene habarçymyza gurrun berdi. Häzirki wagtda derman gutusy üçin satylýan gowy salfetka 4 manat, öl salfetkanyň iň arzany 30 manat, uju pawtaly taýajyklar 10-15 manat, aksalin mazy 40 manat, antiseptikler 20-40 manat we plasmas gutu 40-50 manat bahalanýar. Belläp geçdik, bu talap türkmen häkimiýetleri ýurtda koronawirusyň hasaba alınmandygyny tekrarlasa-da, odol girdilen çäklendirmeleriň möhletini uzaldýan we maska giýmek rejimini güýçlendirýän mahala amala aşyrylýar. Türkmen hökümeti bu çäklendirmeleriň ýokunç keselleriň öňüne alyş çäreleriniň çäginde geçirilýändigini aýdýar. Galyp ertede türkmen häkimiýetleri we media serişdeleri ýokarda beýan edilen ýagdaýlar sewitlere iýerilen komissiýa we olaryň geçirýän barlyklary hem-de netijeler barada açaçan maglumat bermeýärler.